Vaqtda bir adam maly känmiş. Maly hayp adam maly kän bolanda allan. Niye? Adam maly kän bolanda allanmasaň bir ýöne soğanmay deli inşallah işte bu gurrunjugy ba. Hazreti Osman'ın maly känmişdik. Osmane Zunnurayn. Peygamberimizin körekeni iki gyýyz bilen izdivaç eden. Qatı qıssam tuqa Peygamberimiz Hazreti Osman kän mal harjatdyr. Peygamberimiz qatı hoş bolupdyr. Aýdypdyr: "Ey Osman" diýipdir. "Gafarallahu laka ya Osman, ma asrarta ve ma a'lanta ve ma akhfayta ve ma abdayta." Ey Osman diýipdir. Hudaý Taala sen ogrinça eden günäňi de geçdi. Aşkara eden günäňi de geçdi. Bilip durupda il ortasynda neden günäňi de geçdi. Halwatda den günäňi de geçdi. Kiçi günäňi de geçdi, uly günäňi de geçdi diýipdir. Mal bolmadyk bolsa şu derejeye yetmerdi Hazreti Osman. Mal sarf edip baý adam bolansaň şu derejeye yetipdir. Maly mülk kän bolansaň şu derejeye yetipdir. Mal gowy bolup Allah Taalaň isteýän formasynda bolsa o nigmat üstüne nigmat.